Biz sen jowan dosta yaşatdan değil mi? Günah iş bolanını ödedin qaran qiriyan da şu Hudaýdan bolan sowgatdyr. Derrew estağfirullah. Ay subhanallah di, elhamdülillah di, bir qowda adet ya bir dehret qıl, derrew ýuwularsyň, gönünürsiň. Emma şu Hudaýdan gelen sowgady tutmasaň, bir darqyan da şomugy, şonu innemesen günah diýerleri günah çekýändir. Ohm ýene bir günah eder adam. Ohm ýene bir günah edersin. Ohm ýene bir günah edersin. Günah diýerleri mydam günah çekýändir. Şuurun ýadygarlyk Allah'ın alın. Sogap diýerler sogap çekýändir. Öýüňizden dehret kılıp tärik ugrajak diýen da hamana, goý açyklaýly men üstünden geçmeýin häzir bu görürüň. Dehret kıljak diýip ugraýan da awwal sen ýüregiň açylýar. Göde sogap çekýändir. Jemaate ýetişýän, dostlaryňa sataşýan, wagdy nasihat eşitýän, Rasulullah'ın mübarek gurjüňini eşitýän, hayır doga şirket edýän. Daşary çykyp barýan ýüregiň açylýar. Allah ýadyň ötýär. Agallym öýü baryp ýatanda nuruň etine ýatan ýaly bolýan. Gör, sogap diýerler sogap çekýändir. Emma günah çekýändir. Bir günah erti bilen bir adam bazyra ötýär, günah erti namaz okuýman ha. Bazyrda da ýene günah edýär da. Ay öýlen baramda tawaf ederni, öýlesini dogry okuyup bilmeýär da şo. Ohm ikinisini dogry okuyup bilmeýär, şo gün yalandan geçip gitýär da günah bilen. Ine açacak sadece gurrun şey. Düşünülmer yanak gurrun değil, ağır gurrun değil.